Assalamualaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 20-nji iýuly Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Türkmenistanyň hökümeti Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidentlige kandidat Donald Trump'yň janyna kastetmek hüjümini biziň elimiz ýok diýdimi? Ýok beýdimedi. Biz alada bildirýärdi. Türkmenistanyň resmi habar saytyna KHBS üçün maglumat diýilmiş maglumat bolupdyr. KHBS diýmeklik köpçülikden habar beriş terişler üçün maglumat diýmeklik aňyrdy. Şol Donald Trump'yň janyna kastetmek hüjüminiň amala aşyrylan edil şol güni Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň ýörüýte beýanatyna Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi diýär. ABŞ'nın 45-nji prezidenti Donald Trump'yň janyna howp salynma bilen baglanyşykly habary Türkmenistanyň ulu howatirlenme bilen kabul edilenligi barada habar berýär diýe kime habar berýär? Allah bilsin. Türkmen tarapy güýjlenmek boýunça bu hereketi aýygytly ýadgarýa we Donald Trump'a tiz wagtda tagalmagyny arzu edýär diýe. Siziň arzuňyza mätäçi aldyr şol. Türkmenistan terrorçuluğun ähli görnüşlerinin yüze çıkmasına ve cemiyette dartınlığını dörediyen siyasi sisteme karşı görüşmek boyunca halkara tagallarının işen gatnaşçısı ol çıkış ediyor deyip Türkmenistan'ın daşary işler ministrlerinin metduat kulluğu yadıptır. Demeklik Reşit Meredov'un tur kertenleri yadıptır demeklik anladıya inni. Buna dünýäň ähli günjogundan alada bildirdiler. Elbetde sebäbi Amerikan Birleşen Ştatlary diýmek dünýäň ähli siýasatyny täsir etdiren döwlet diýmek. Şo taýda bir zat bolsa, gowy tarapa da ýütlese, erbet tarapa da ýütlese dünýäň ähli süňüne täsir edýär. Sebäbi bu döwletiň olam aýdyşmy diýali, burnu sokmayan ya da barmagyny sokmayan yeri ýok, barp ýetmeýän ýeri ýok, täsirine ýetmeýän yeri ýok. Şoň üçin mutadaq bolýan wakalar tutuş dünýä täsir edýär hemem alada da goýýar. Inni bu hüjüm kime gerek, kim onu amala aşyrypdyr? Donald Trump kime gerek, kimi gorkudýar Donald Trump? Näme şol oň janyna kastetjek boldylar? Onuň kastedilenine şo gatnaşmasa, şo prezident saylanmasa häzirki galjak bir Joe Biden yine de 4 ýyllap ýurdu dolandyryp biljekmi howa salam berip oturan ol ankow. Ina gelin neherejeliň odalam görürseniz bu kadry edil şo pursat. Ine Donald Trump şo janyna hüjüm edilen pursat bilen baglanyşykly kompýuter grafikasyna da şol real taýýarlanypdyr. Şo hüjümiň görnüşi ine ştada Trump çykyş edipdi öz ýanky tarapdarlarynyň öňünde. Bu çykyş nirde boldy? Pennsylvania ştatynyň Butler şäherine boldy. Sebäbi Trump indi saýlawlara taýýarlyk görýär. Şu ýylyň noýabrynda boljak prezidentlik saýlawlaryna we tarapdarlaryny hatam köpeltmek üçin ýygydan çykyş edip ber. Bidenin güýji ýetene, kuwaty ýetene, aklam ýetene. Şoň üçin Biden öz ofisinde Trump'am aýlanyp ber. Ne şolar ýal çykyşlaryň birine de ýanky şo hüjüm edildi. Edil şo ok atylanyny da şo ok edil gulugyny gyltyja sydyrdyp geçdi. Otaňam aşağı çekdi. Inni şuňa teýin berýän biziň türkmen urdan duklanmaly we bagyşlaň berýän. Edil şowun Murat Urwany filan akwel tapar şuňa teýin beren bolýarlar. Üstünden bolýarlar Donald Trump'yň akwel tapar näme diýär? Men gepleşigini dinledim şowun gepleşigini. Donald Trump diýen mundan öňde ýödüni bir atyrga ýurtýar çyal görkeden bolýardy. Ziwwetdin gorkaga kenniýär. Olýa ýanky diýär münweriniň aşagyna dıkyryp ýerinden alyp bilmän gorkup titrep ýatyr diýär. Şunda diýär şu wakada. Inni onu akwel tapar ýaly adamdan onu göwünden turjak bolsa Donald Trump näme etmeli? Şeýdip şu ok atylan tarapa gaýşaryp ýanky düýeşini ýugurip o inim ho soga geçdiňine şu taýdan at ýa bu taýdan at diýip ýamanglaýyn ýa gursawyny görkezmeli. Şeýle bolýar da onu başgaça näme netije çykarmaly. O gorkok bu kulup ýatyr diýär. Onu ýerinden almaly şey etmelimi? Biziň şu türkmen biziň ýanky analitikimiz diýänlemeden ine şol siýasata baka berişi, şol wakalara baka berişi adamdan gynnan tapda. Indi seredin Donald Trump ok degen soň şeýdip aşağı çökdi. Ine şu okun geçiş traktorasy görkezilýär, uğur görkezilýär. Şu kellesini tehel bara ögürmedik bolsa ýa egmedik bolsa tütändeýin. Şu okun kellesiniň içinden geçip gitmeli şu ok. Ya gün sereden bolsa tomaşaçylaryna güni kellesi dogry duran bolsa şonu da şol geçýärdi şu ok göňe beýnesiniň içinde. Indi ondan soň Donald Trump ýerinden gally
O ondan hücum eden oğlanım atıp öldürdüler bu gorawçy sniperleri. Ýöne giçiyor ýa-da atyp öldüreňde näme ýa-da var ha, bu Donald Trumpy öldürüp bilýärdi de. Tamam şöyle bitin eken şu tütänleyin şol ýöne sadyr diýip çyk geçdi. Şol oğlan näde giripdir heredin. Şu gapdarlyk jaýyň üstünde ýatýar şu atanlar. Ine şu ýende şu kompýuter grafikasyna görkezilýär da şu territoriýaň özüne şu içine girecek bolsaň sen wara şu metal detektor diýip bir zat da rentgenden geçýär. Şunu olanım geçipdir ýöne ýanyna şo tüpüň ýok eken diýerler. Onda tüpüň nirden peýda bolýar? Bu gorawly territoriýada. O aýtmaklaryna göre ine şunu olan ine şoň suratyna görkezýän şu hüjüm amal aşaran bir göwelje olan 20 ýaşly olan. Ine 2020 2000 haçan doglan 20 ýaş bolsa, ine 2003-nji ýylyň 20-nji sentýabrynda doglan oğlan da. Thomas Matthew Crooks diýerler. Öde şol ştatda ýaşaýan eken, şol Pensilvania ştatyndan öde goloýunda şo ýanky Butler diýen şäherine ýönek geçirildi da, duş geçirildi, Trumpyň duşugy. Şoň gapdalna şondan bir 30 kilometr ýal gapdalna diýerler. Indi çaklamalaryna göre şu tüpüňi ilki şu ýygnak bolmaka bir näçe gün öňünden şo taýda baryp gizläp gidipdir diýerler. Soň ýöne ikinji gedek gelenne şu ýygnagyň geçirilýän güni gelenne şu metal detektordan geçýär ýöne ýanynda durgu bar eken. Tüpüň ýokda durgu bar. O durgun tüpüň üçin netlenen durgu. Indi şu tüpüň üçin netlenen durgu bilen geçenler şonu barlaýan, şu barlaşylar bar şo taýda. Şonu görenden soň bir şüphe bolmaly, şoň ýygyna düşmeli. Näme üçin ol durguny getirdi? Ol adaty durgu diýen adamlar oň ýanyna alyp ýerere ýaly. Bir ýanky bolýar uzakdan Trump hyňnajak diýeliňde ýöne o durguy o tüpüň üçin netlenen durgu bilen uzakdan oturup hyňnan gowa hyňnajak bolsaň adaty durgular bar. Şonam gözden düşüripdirler. Olam baryp onu şo durguýyny şo tüpüňe oturup şo sniper tüpüňe şo taýdan atýardy. Indi ýene bir zady görkezýär. Bula. Indi şo Trump'ın arkasında duran gorawçylar var şu taýda, goraw sniperleri. Şolaryň gözüniň öňünde bolup geçýär. Şolaryň görüp dur, şo gapdarlyk jaýyň üstüne bir çykdy. Ýatwam elem tüpüňli. Şo pırsatı gören wadyna şolaryň atyp öldürmäge haky bar. Şu sniperler atyp öldürmäge haky bar. Şolar ýar gören wagtlaryny eller tüpüňli adam gördümi? Maýyny bermän göni bada atyp bilýärler. Şonda şu gorawçylara hiç sat bolany. Şonu etmediler şolar. Indi sonra ýa-da çykýar, şolar şonu bil kaslaýyn etmedilermi? Ya görmezlige saldylarmy? Ya hakykatdan hem şoňa üns bermeýändirlermi? Onu üns bermeýän bolsaň, sen şolar ýanlaryň gözünden sapdyrýan bolsaň, sen $100,000 dollar aýlyk alyp bu işte işlemelär. Sana trening berilýär. Bulara ara ýyllap trening berilýär. Öwredilýär şo düzgünden hemme näde göze düşürmeli, näde popy desene görmeli. Adat adamdan görüp bilmeýän zadyny sen näde görüp bilmeli? Bu samsyklar, bu haramzadylar näçe? Adat adamlar görüpdir şonu. Görüp bulara habar berýär, şonu da reaksiýa bildirmeýändirler. Ştada oturan ýerlerini. Indi seredin indi men şu ýene şu suratda da görkezýän. Nädir? Şu Trump'ın o drone ýeri bar. Şu Trump'ın drone ýeri şu. Trump'ın arkasyndaky jaý diýilýän şu iki tane jaýyň üstündäki ýanky gorawçy sniperler. Ine ýanky Matthew Crook, Thomas Matthew Crook diýilýän şu ýanky 20 ýaşly oglanyň ýatan ýeri ine jaýyň üstü ine şu jaý. Şu jaýyň üstünden göni açyk atyp bolýar. Öňünde hiç il päs gelişik ýok, bagam ýok, jaýam ýok, göni atyber. Näçe atsaň? Şularyň gözüniň öňünde ine şu iki tane şu gorawçy topary bar sniperler. Şularyň gözüniň öňünde bolup dur. Şu jaýyň üstüne minen adam şular görmeli. Gören wagtlaryny şonu atyp öldürmeli. Ýok, bular näme diýär? Arkaň teňin edip durýar. Çykyp dur üstüne, eline tüpüňjüňi alyp ýatdy. Ondan nişana alýar. Oňa da ýol berip otyrlar. Hamala güni bolmasa näme diýär? Şular bar, haýsydyr bir güýçlerde, şulady gurnan bar. Bir gurnalan bu adamlar pikir etmem ýöne bir şu 20 ýaşly oglunyň kellesine gelendir diýip. Sebäbi bu oglan Donald Trump'ın tarapdary. Geň zat bar, şu oglunyň ýa biografiýasyny öwrenýär. Şu iň soňky günneçenni Donald Trump'ın tarapdary, ýani Respublikan partiýasynyň tarapdary hökmünde özüni alyp baran oglan. Nädip birden on kellesi ýütäpdir, nädip birden Trump'y öldürme kararyny beripdir, belli däl. On kellesini ýütedipdirlermi, oňa bir zat oturdupdyrlarmy, oňa bir zat beýnesine bu ýa bir uýdurypdyrlarmy, şonu etmek üçin belli däl. Belli däl. Ýöne şonu edip bilýärler, şonu edip bilýärler, edeýniseler. Şolar ýani teknologiýa da bar. Indi bulany
bulam kompüter grafikasında çekilen surat ýöne ine hakiki suraty görkezýän şu taýda. Inha şu hakiki foto surat şu. Şu ýygnakdan soňky surat boljak iş bolandan soňky surat da ine seredim şu taýda. Ine Donald Trump'ın drone ýeri şu gazyl ine. Şu gazyl nokat ine şu Donald Trump'ın drone münweri. Donald Trump'ın arkasında tomaşaçylar üçin ýerite beýik oturuşlar ýasalan, onuň Donald Trump'ın öňünde meýdançada da oturuşlarda adamlar oturun, işte oturupdyr da şu wagt. Inni o haramzada şu taýpmynýe. Jaýyň arkasyndan gelýär, ony näme edipdir? Merdiwan taýýarlap goýupdyr öňünden gelip. Ýagny tüpüňem şonda getiren bolmaly. Sebäbi oň ýaşaýan ýeri, ýani kaýjym diýär, şu taýdan bir 30 kilometr ýerde eken, çünki ýan kulunun şu Thomas Matthew Crook diýil ýani. Öňünden gelipdir, merdiwanam getirip gidipdir. Tüpüňem gidipdir. Soňra şol atmaly güni gelýär. Ýan kaýjym diýär, şu taýda aýratyn gorawly zona, ine şu taýda adamdan oturan ýeri bar. Bu taýda aýratyn gorawly zona. Buň daşam gorawly, polisiýalar gelip berýär. Şu polisiýalar gözüniň öňünde geçip gitýär, jaýyň arkasyna geçýär. Merdivanyna minýär. Inni şu minip şu taýda jaýyň üstüne çykanyna şu taýda duran gorawçylaryň gözüniň öňünde şu peýda bolýar. Teredin. Inni şu jaýlarym gaty beýik jaýlar, şu Trump'ın arkasyndaky jaýlar. Şoň üstüne gorawçy snayperler dur. Şolaryň gözüniň öňünde arkaýyn ýatýar, arkaýynam atýar. O kamna şu taýdan gelýär. Şu taýdan gelip Trump'ın göni gulugyny sydyrdy geçip gitýär. Näkäbirler aýdýan hem Trump'ın arkasyndaky adamlar ölmeýändir-de, o aňyrdaky adamlar ölüpdir diýip. Şu taýda bir adam ölýär. Näme üçin onu ýal bolýar? Oňa da düşünip bolýar. Şu oku atanna gyltyda geçen okwa tomaşaçylaryň gapdalyny geçýär. Sebäbi şu beýik oturuşlar bar, oturulýan ýerler bar. Olar bir azajyk gapdallyk alýar. Okun edil uğrundan. Ok göni boş ýere geçip gidýär. Soňra näme diýär? Trump aşak düşýär boli. Has aşaklap atmaly bolýar. Aşaklap atmaly bolany da şu taýda oturan adamdan üstünden üst aşağı geçýär şonda 50 ýaşly bir adam adyp ölýär, ýene 2 adam yaralaýar, 2 adam yaralandy, bir adam öldü şonda. Inni bana planlaşdyrylyp bilinermi? Şu ýol berilen bolsa, inni şu taýda ýene bir zady görkezýän adamlar. Şu taýda polisiýalar, şurada gidip beren polisiýalaryň öňünde şunu görkezýärler adamlar seredin. Men şonu görkezýän. Ine şu ýanky jaý bar-a? Şu ýanky jaýyň üstüne şol oglan çykanna, şu gidip beren adamdan gözüne düşýär şol oglan çykanna. Ine seredin adamlar ünsert başlaýarlar. Adamlar ünsert başlaýar. Ine men şu suratdaky jaý, ine şu jaý bar. Şu jaý. Ine şu videodaky jaý. Şoň üstüne aňyr ýandan çykanna adamlar görýär. Desine video alyp başlaýarlar. Video alyp başlaýar, öýlerim gyýgyryp başlaýar polisiýa. Ine sered şu taýda şunu alýan adam barmagy bilen görkezýär. Ine şu taýda ak balakly çal futbolkary biri ýatyr. Şonu alyp sered töwerekde de adamlara gyýgyrýarlar, polisiýa da gyýgyrýarlar. Polisiýa da üns beren o. Polisiýa soň üns beripdir. Hamala, indi seredin häzir men onu aýdaryn. Polisiýa hamala onu üns beripdir. Hatta barıp şu jaýyň üstüne seretjegem bolupdyr. Ne hadi görkü? Ine ýatyr. Ýokarsa çal eşikli, çal futbolkly, aşagam ak balakly. Ana ögürliýe häzir seredin. Ana ögürli ýatdy garnyň üstüne, indi nyşany aljak bolýar. Tüpeňinem görýärler bular. Indi häzir men ýene bir nemäni görkezdim, bir kadry. Şu taýda ýanky waka şunu gören adamdan içinde ýene bir oglan aýdýar, şu taýda ýaş oglandan biri. Menem gördüm diýär. Men şu taýda gelip beren polisiýalary da gyýgyrdym diýär. Ey, beýlekler bilen birlikde bizge köplük gurup gyýgyrdyk diýär. Ana bu taýda biri el tüpeňli bir jaýyň üstünde ýatyr. Çäre görüň diýip diýär. Ay diýär, şey diýip diýär, ben gepimi dinletdi diýär. Ay näme geňmeden geçdi diýip inha biri ýa-da şu taşany görürüm görýär. Şonu dinlen şo böyle. We noticed the guy crawling, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us. So we're standing there, we're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle. We could clearly see him with a rifle. Absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police were like, huh, what? Like they didn't know what was going on. We're like, hey, right here on the roof, we can see him from right here. We see him. He's crawling. And next thing you know, I'm thinking to myself, why is Trump still speaking
Why have they not pulled him off the stage? I'm standing there pointing at him for 2-3 minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that roof, just standing there like this. And next thing you know, 5 shots ring out. Bunu näme diýär? Biz diýe wagtynda aýtdyk diýär, şo aýdan pursatymyz polisiýa reaksiýa bildirip diýär, şo ýokardaki snayperlere duýduran bolsalar diýär, şonu ýaly howpa eline ýaragly, eli ýaragly adam ýatyr Trump'a garşy ýaragyny goýnukdyryp şonu atyň destine diýip diýär, şolar bilen habarlaşan bolsa diýär, belki diýär ýetişerdiler diýär. Ýöne gereňsizlik ataldylar diýär. Indi käbir maglumata görä, soňky çykan maglumata görä. İkistan polisiýa şu jaýyň aňyr tarapyna geçipdirler de, merdivany görmeýändirler. Yani eginde bir polisiýany alyp ýokary galdyrýarlar da şoňa ni seret diýerler da. Onuň polisiýa şey diýip pelletin neme diýip teredi ýa jaýyň üstüne. Üçüňi bolyn görýär ýanky ýatan, tüpegini ýatan. Onuň ýanky polisiýanyny berýän görkezmesine teredin. Olaglyň ýa tüpegini maňa tarap ýogurdy diýär. Menim de gorkup aşakly kullum da bökdim diýär aşak. Şondan soňam indi bir operativ gysgaly şäher görmeler gördüňiz eli tüpegini, hatda size de haýwat atdy, tüpegini urup atyp atmandyr bulara garşy. Şoňa ýem siz gıra çekilip şoň arkasyndan bir rad edip ýa gapdallaky jaýa çykyp atyp bolýar şonu. Şonam etmeýändirler. Aljyraňgylyga düşýärler. Indi bu taýda ýanky iki tany ähtimallyk ýüze çykýar. Ýa haşulaň professionallygy ýok. Bular $100,000 aýlyk alyp berýärler. Bular trening alyp berýärler. Bular adata adamyň görmeýän adamyň görmeli, görüp bilmeli. Hemem şolar ýaly wakada operativ gysgaly hereket etmek diýilýän zadyň nämedigini bilmeli, şonu başarmaly. Bular bolsa öýlerini nähil alyp barýarlar. Bulara görä gaýta ol ýerdäki adamlar hat operativni reaksiýa bildiripdirler. Neticede şu Donald Trump'a karşı ok atılmagyna bular ýol berýär. Günäkär. Şular hatda näder jinayet jogapkärçiligine çekip almaly. İkinji tarapynda bular aýdaly professional derejede öýlerini alyp baryp bilmeýändirler, lellimler bir geleňsizler ha öz professionallerini başarmayan adamlar şular ýalynda bellenipdir. Onda bulan şu Amerikan öz gora gullugy diýilýän gulluklarynyň professional derejesini görkezýär, ha pes derejede diýip aýdyp bolar. İkinji tarapy ýörüýte oýnanan bir oýun. Yani Trump etmeli öldürmeli. Şoňa goraguna jogap berýän adamlar ýem öňünden hakyna tutulandyr. Şular ýaly hatda burdan gözüňize iýilse şol ok atýança şoňa ýol beriň, ondan öldüräň. Yani ok atmagyna ýol beriň. Trump'yň boljagy bolar, ondan öldüräň. Diýlen ýaly görkezme alan bolmaklary mümkin diýip çaklanylýar. Şolar ýaly pikir etmek üçin esas bar. Näme üçin esas bar? Men şol esaslardan käbirini görkedeýin. Birinçiden şu wakanta bolmaka şundan has şunu öňünden gören adamlar var, adamlar. Şu taýda bir Amerikan Birleşen Ştatlaryna wagtal özüniň bir öňden görüjüligi bilen özüne bir käbirdatdan açylýanlygyny aýdyp çykyş edýän bir adam var. Ol adamyň ady Braden Biggs. Özü Hristiýan, Evangeliýa Hristiýany diýilýär. Ýagny Amerikan Birleşen Ştatlaryna, Britaniýada, Ýewropada Evangeliýa kilisesi bir zatda Hristiýançylygyň akymy. Ol adamana şoňa degişli ýene şu ýylyň 14-nji martynda şol adam nowatdaky elek çykyş edip maňa diýär, maňa bir zat açyldy diýdi. Maňa bir zat açyldy, şu Donald Trump'a hüjüm boljak diýdi ýakyn wagtlarda. Öýden şu hüjüm diýär, edil şol häzirki bunun waka ýaly görnüşde geçmeli diýip öňünden gurrun berdi. 14-nji martda bu waka 14-nji iýulda boldy. Teredin aprel, may, iýul 4 ay geçenden, bu 4 ay geçenden soň boldy. Ana şol adamyň häzir aýdanlaryny dinleýän ingilisçe düşünýänler, düşünmeýänler, men ýene bir gedip düşündürem, şonan bir dinleýän. All throughout, and I saw Trump rising up, and then I saw an attempt on his life. This bullet flew by his ear, and it came so close to his head that it busted his eardrum. And I saw he fell to his knees during this time frame, and he started worshiping the Lord. He got radically born again during this time frame. Ina şu Amerikalı şu Hristiyan, şu Evangeliýa Hristiýany aýdýar. Men görem dedi, maňa açylanda diýär şu waka şu aýne Trump'a ediljek hüjüm açylanda maňa diýär görünýär diýär. Ok atylýar, ok atylýam diýär, gyltyjy diýär, diýip geçýär diýär, gulugyny diýip geçýär diýär. Şona mı diýär? Trump'am diýär aşak çökýär diýär, dyýyna çöküp diýär. Şu taýda diýär, Hudaýa ýalbarýar diýär. Hemen Trump täzeden dowulan ýaly olup geçýär şu taýda diýär. Hatam diýär Hudaýa berilýär, şo pursat diýär. Şona diýär.
Ne sen aydarsın da bu mümkün mü bunu feydip öňünden bilmeklik. Elbette şu inde bara palçylar diýil ýa öňden görüjüler diýil ýa-da ýani käbirlerine bir belli bir zatlar bir epizodlar açylyp bilinýär da diýär. Onatlar biz türkmençilikde de görüp ýör bolýan zatlar we käbir adamlar anan ýa käbir adamlar anan ýa men anan ýa şolar ýaly käbir adamlar da açylyp bilinýändigine men özüm durmuşda da gördüm. O zatlar barada bir aýry tilim gurrun eder. Ýöne niýe bir täsin tarapy? Diýmek şolady görän bolsa demek şular öňünden planlaşdyrylypdyr kimdir tarapyndan. Indi şu boljaklar da öňünden görkezilýär. Indi burada kimler planlaşdyryp biler? Şu planlaşdyrylmagy mümkinmi? Indi şu planlaşdyrylanlygyna şu hödere diýen hemem şu planlaşdyrylandyr diýilýän zady görkezýän käbir zatlar bar. Meni jak şonu görkezýän eder. Şu planlaşdyrylandyr diýip pikir etmek üçin şunu ýaly bir esas bar. Beýik Britaniýada The Economist bir jurnal çap edilýär. Ol jurnalyň hem indi çap edilip ýörlenini 100 ýyldan hem gowrak wagt bolan. Ine şo jurnal barada şu taýda maglumat amma ilkinji gedek 1843-nji ýylda çap edilip başlanan jurnal şu Beýik Britaniýada. Bu jurnalyň hem iýeleri ýönemeni adamlar däl. Bu jurnalyň iýeleri şol dünýä agalyk edýän güýçler diýilýän adamlar, hemem dünýäň puluny iýelik edýän adamlar. Şo jurnalyň iýelerinden biri Rothschildler dinastiýasy. Şu jurnalyň maýasynyň aksiýasynyň 21%-ine Rothschildler klany iýelik edýär dinastiýasy. Rothschildler diýip eşdendiňiz. Bular pulu iýelik edýän, ýagny günwataryň banklaryna iýelik edýän hususy bankirler şolar, bankirler maşgalasy. Şolaram elinde şu jurnal. Iýeçiliginde belli bir bölegi şu aksiýasynyň. Indi şu jurnal her ýylyň başynda şo ýyl boljaklatlary öňünden çaklap ne şular ýaly bolmaly. Wakalar şular ýaly terzide ötüp gider zat diýip bir öňden görüjlikli bir suratlar çap edýär. Ine şu 2024-nji ýyla bagyşlanan şol nomerinde, şoňam daşky jiltinde şular ýaly surat çap edildi. Şo suratda da şo suratyň ýokurky burçynda Donald Trump'yň kellesiniň gara sudury bar. Şo suduryň üstünde soraw belgesi bar. Soraw belgesi bedil gulawnyň üstünde goýulan. Indi käbir konspirologlar aýdýarlar. Şu taýda Donald Trump'y biz diri goýmalymy ýa goýmaly ýalyny soraw goýulan. Şoň üçin gara sudury alynan, şoň üçin gulaw görkezlen, ödem okuňam atylmaly ýeri. Şoň çekkesinden atmaly, gulaw tarapyndan atylan öldürmeli. Ýüzüni şeýlek tutup durka diýilen zat aýdýarlar. Şeýle çaklamaga esas bolmasa näme üçin Donald Trump gara sudurda goýulypdyr ýokurda, ödem soraw belgesini alnypdyr. Yani Donald Trump'ı bolýan aýdyp bilersiňiz, Donald Trump'y saýlawa goýbermelimi ýa türmäge basmalymy? Şo sorawam bolup biler. Eger sen saýlawa goýbermejek bolsaň, onda sen näme etmeli Donald Trump? Türmäge basmaly. Bularny türmäge basyp bilen oklar. Her hili aýplama bildirýärler, o aýplamada geçen ok. Edil şun wakaň ýa-da edil bir gün geçenden soň Donald Trump'y Amerikan sudyasy nowatdaky bir aýplamada aklady. Sebebi bildirýär aýplama ýok, ýagny şoňa şu olarky prezidentlik döwründe käbir dokumentleri ýany bilen alyp gidipdir. Şunu işin dergemeli bu jenayet ýany bilen dokumentleri alyp gitmek bolanok. Sen prezidentlik wezipäň götereňden soň hiç il dokument alyp gitmek bolanok diýerler, emma hakykatynda alyp gitmek bolýan eken. Tebi Obama da olarky prezident Obama da ýany bilen dokumentleri alyp gidip öwrenmäge haky bar eken. Soň getirýärler, ýyna getirýärler. Ol ýörüte dokumentleşdirilip berilýär, dokumentleşdirip ýyna getirilýär, tapşyrylýar. Hatta Joe Biden hem bir giden dokumentler alıp gidipdir ofisinden. Ol Obama'nın orundatar bol işletdi, vice-prezident. Onu aýplama bildirilen ok, emma Trump aýplama bildirilýär. Ondan şu aýplama boýunça aklanny şu boýunça höküm çykaran aýal sudya aýtdy. Umuman şu prosedurada, şu derňe prosedurasynda ýalňyşlyk bar, kanundan çykmaklyk bar. Ýagny şu işi derňemek boýunça bellenen prokuror Kongres tarapyndan bellenmeli, emma Kongres tarapyndan bellenilmedi. Ondiňe ýokurky ýa-ni baş prokuror belledi, bu ýalňyşlyk diýip şonu ýatyrdy. Bolýa. Indi buny suwdyň üstü bilen buna saýlawa goýbermäne bilen oklar. Onu näme galýar? Onu öldürmeklik galýar. Şu barada hatta Tucker Carlson diýip jurnalist ýa-ni Putin bilen interwýe geçiren öňkü Fox News'un işgäri bilýänsiňiz.
Onu Kremlin agenti diýip adlandyrýarlar. Gaty iň meşhur jurnalistlerden biri, Amerikan jurnalistlerden biri. Şolam arada çykyş edip aýtdy da, aradan. Şu hüjümden hasy öň aýtdy. Bular diýdi, öldürmäge finanşarlar diýdi. Gün şey diýdi. Tucker Carlson diýen şol jurnalist. Ol aýtdy, bular diýdi her ýyl edip gördüler, buny maskaralyjak bolup gördüler, bolmady, buny türmäge basjak bolýarlar, bolmady. Indi näme galýa? Indi bu janyna kastetmeklik galýa diýdi. Şoňa maýdy şeýal boldy. Hatta jurnalistlerin içinde de şolar ýaly görgür adamlar var. Hebe logo ki wakan logo kazanjyrynyň wakan ötüşiniň logo kazanjyryna herekden şol netije gelip çykýar da. Indi biz yeni bir zady ünsereliň, indi şu suratyň özünde gaty köp zatlar öňünden aýdylýar. Seredin. Indi Putin bilen Zelenski ine bir-birine bakyp otyr. Indi şolary oturtmaly, parahatçylyk barada gepleşip geçirmeliler da. Hada şu gurrun gidip otyr, ünserşin gidip ýaly. Ödem şu adene wagt sagady, wa çäge sagady. Şu goýulypdyr ikisiniň arasynda. Ondan şu suratyň orta arasynda saýlaw bülçenleriniň atylýan sandygy bar, aýna sandygy. Sebäbi şu ýyl 24-nji ýylda gün watar ýurtlarynyň ören köpesinde möhüm saýlawlar geçirildi. Hatta Ýewroparlamentde saýlawlar geçirildi. Ondan ine Büyük Britaniýada saýlawlar geçirildi, Fransýada saýlawlar geçirildi. Umuman Amerikan Birleşik Ştatlarynda saýlawlar geçecek. Şunu ýalyp birden möhüm saýlawlar bolup dur. Indi şunu näme diýip atlandyrýarlar? Şu saýlawlary kontrolly almaly. Ýagny biziň öz şo ýanky kölge güýçleri bar. Şunu çap edýän, şu suraty çap edýän, şu zatlary planlaşdyrýan güýçler şu saýlawlaram biz öz elimize almaly, şu saýlawlaryň netijesini. Şonu garplaşdyrmaly, näme etmeli, ýöne şunu kontrolly almaly diýmeklik aňladýar diýip aýdýarlar da, şular ýaly suratlarda. Biziň tek bular ýaly suratlaryň tek analiz berer, başga da şunu ýaly şu jurnallar çap edilen başga ýyllara degişli şunu ýaly nemeler bar da, sırly suratlar bar. Ondan aşağı teredin şu taýda Bidenin kellesi bar, biram Hataýyň lideri Xi Jinping kellesi bar. Bular bir-birine garşy tarapy seredip durlar. Ýokarda Putin bilen Zelenski bir-birine tarap seredip durlar. Ýagny bular barlaşdyrmaly diýilýär. 24-nji ýylda aşakda Hataý bilen hatam konfrontasiýany, ýani konflikti güýçlendirmeli diýmeklik aňladýar da. Şular boýunça gitmeli görkezme berýärler. Ýani dünýäni dolandyrýan şu gara güýçleri, şu kölge güýçleri şu döwlet liderleriniň derejesine çenli şulara görkezme berip bilýär diýilýär da. Indi şular boýunça gitmeliler. Ondan ne teredin Bidenin tarapynda ne howan dolandyrmak, çöle we ondan howa ventilatorlary we ana şular ýaly. Bu näme aňlar? Howany dolandyrmak prosesini dowam etdirmeli metodyny. Emeli usuly bilen. Şey diýmeklik aňladýar diýerler. Ondan bu ýokarsyna mikrochip ýaly bir surat bardyr. Seredin şu taýda mikrochipiň hem film jagalary baryp näme diýýär? Şuň burçlaryna näme adam beýnisi bar. Filmler baryp adam beýnisine batýandyr. Beýdimeklik näme aňladýar? Ýene de şu spesialistler pikiriçe şu adamları çipleştirmek, adamların beýnilerini elektron teknologiýasynyň üstü bilen kontrollyga almak işini hem şu ýylym dowam etdirmeli diýmeklik aňladýar. Indi sağ tarapdaky suratda, sağ tarapdaky maliýe ykdysady bazarlarynaky ýagdaýy çökürmeli. Seredin bu uğrun ýerik bar ya, aşak bar ya, ýokary barana ötüş. Maliýe ykdysady görkezjiler aşaklanmaly. Şondan biz emel ýol bilen etmeli görkezme berilýär. Dünýäniň ykdysady maliýe ýagdaýyny hasam ýaramazlaşdyrmaly. Onam näme maksat üçin edip bilerler. Ýene de dünýäni hasam beter öz agalyklaryny, öz kontrollaryny almak üçin edip bilerler. Indi ýene de şu surata gaýdyp gelýär. Şu suratyň çäginde Donald Trump'yň suraty görkezden. Şuňa çäre görmelilen surat da sonra bar. Ene şoň üçinem şu şular ýaly görýäňde näme netije gerýän diýmek, şu zatlar planlaşdyrylypdyr. Öňünden diýmeklige de esas bar. Şoňa esas ýok diýip biz biljek däl. Indi umuman Amerikan Birleşik Ştatlarynyň prezidentleriniň janyna kastetmek diýilýän zat ol birinji gedek däl. Ödem şol behwitsiz ýanky kölge güýçlerine behwitsiz bolan ýagdaý nedilýär. Indi Donald Trump kime behwitsiz bolup biler? Eger şonu şu Amerikan dolandyrýan hakyky güýçler şoň gelmegini islemeýän bolsa diýmek şolar üçin behwitli diýen Donald Trump. Ondan bir görüp biýeriz. Nämeden görüp biýeriz? Men öňe maýdyk gelýän. Şu indi Joe Biden'ın maşgalatyna karşı jenaýat işini golgar ýaly häzir bir giden jenaýatlaryň üstü açyldy. Sebäbi şu boýunça kongressde ýürüýti derňe komissiýasy döredildi. Şu derňe komissiýa tam soňky 2 ýylyň dowamynda iş alyp baryp arada ýürüýti beýannama bilen çykyş etdiler şu komissiýanyň agdalary. Indi şunça jenaýatçylygyň üstüne açdyk Joe Biden'ın ogly
Öz kakatyny ulanyp kakaty vice prezident bolup işläp ýöka Obamaň döwründe işläp ýöka kakatynyň adyny ulanyp para alypdyr. Ol paralary nirden alypdyr? Hataýdan alypdyr. Hataýyň biznesmenlerinden, biznes kampaniýalarynyň alypdyr. Ukrainadan alypdyr. Rumyniýadan alypdyr. Onam kakaty bilen paýlaşýan eken. Hatda kakatyna geçiren bölegem bar. Kakaty öz adyny ulandyr ýani kenne şoň öz belli bir prosentini näçe para alsaň şoň belli bir bölegini sen maňa geçirmeli. Olam geçirilen, onam suud edýärler. Onu etmäge de haky ýok. Oğlunyň kakatynyň ham. Haýdan haý häzir jenaýat işini gozlamaly şoňa. Şonu gozgatdyryp bilen oklar. Indi ona jenaýat işi şular ýaly gozulmaga taýýar bolup durka gozulanyp emma Trump'a garşy aýplama bildirýärler. Zat ýogam bolsa şonu eýtmeli bir zatda garalanmaly. Şu kampaniýada da mass media günwataryň esasy medialary aýagarlygyna iş alyp barýarlar. Trump'y awraýdan düşünmek boýunça. Olaňam propagandasyna yeňil kelleler, boş kelleler, hatda özlerini bilen siýasatçy diýip, ekspert diýip ataplaýan biziňine käbir kelletillenmez we şo ýanky Trump diýe ýerinden galmaly şeý diýip döşger durmaly diýýän adamlar hem ýanky propagandalar arkaň uýýarlar, gidýärler. Indi şoň agarynda da hususy eýeler we şol media terişdiler diýilýän zatlarym ol hususy güýçden elinne şol medialarym ýene de şol köýlügi güýçler diýilýän güýçleň wekillerine degişli. Şolaryň tendensiýasyna üns berýän ony görnüp dur, ýürüte zakaty ýerine ýetirýärler. Trump'a gedek gelenine bular edil ajdarha ýaly, edil bular ýylan ýaly zäherlerini pürkýärler. Biden'a gedek gelenine ýok jegmelýär. Şo Biden hatda janarwaklara salam berip berenen bolsa, hatda ana arada Ukrainaň prezidenti Zelenski bar ýa, Biden bilen duşup geçirýär bolyn. Hadiýa adamlar diýä, garşalyň diýä, Ukrainaň prezidenti Vladimir Putin siziň öňüňizde diýip tanışdyrýar. Putin näre diýär şoňa? Ukrainaň prezidenti Vladimir Putin diýip tanışdyrýar. Ol janarwaklar bilen gürleşip berkäwat aýlanyp berşet, parlanyp ber boş ýerde. Şular ýaly adam galmaly. Şu ýanky kölge güýçleriniň misle boýunça ýani biziň liberallanma we günwatary tarapdarlaryň köpüsini diňledem. Aýola Trump gelmesin, Biden galsyn. Ýani akol separýaly adamlar näme üçin Trumpyň ölümini isleýän, näme üçin ýerinden galyp durmaly, batyrgaýlyk bilen. Ölmeli diýip bolýar-da. Diýmek şu näme anlar? Ýa şu göre aýagyny tokup oturan, janarwaklar bilen gürleşip oturan Biden ýaly adam galmaly şu taýda. Bunun propagandanın neticesi adamlar pikirlenben bilen oklar şoň aňarsyna özlerinde pikir ýok adamlar. Yani şol adamların ben diskusiýa çağırdım da näme üçin şolar ýaly adamy Trump'dan hem has ýokarda goýan diýsem delil bilen düşündirip bilen oklar. Olar näme diýe pikirlenmeýän NLP diýip bir zat bar da neyrolinguistiske programmирование diýip ýani adamyň aňynyň çuňuny maglumat serişdeleriniň üstü bilen täsir etmeklik we hipnozlamak ýaly bir zat bar. Şonu gaýtaladyp bilýär. Şol metodu ulanýan adam näme diýdirjek bolsa adamlara hatda köpçülikleýin derejede de diýdirip bilýär. Şo metodu ulanyp. Adam şo diýen zady hakynda pikirlenip ben bilen ok. Mass media diýilýän zady şo ýaly güýji bar. Özlerine bu niyetyen gaýşaryp beren ýazgy şahyr dilýän ýa politologlar dilýän, alymlar dilýänler de şolar edil totuş ýaly şol öz diýjek zatlaryny diýdirip bilýärler. Diýdirip bilýärler şona medialar. Ona şolar ýaly adam tutan etdiň gassa urýan, sonra berip, lokutadan sonra urýan. Sen şu näme üçin şunu diýdin? Şu aňyrsa boşa haw sen diýip oturan adam bir ýöne tamakyllamaga akıl ýerine adamyň diýjek zat däle. Biden ýaly adam şular ýaly dünýä täsir etdiren ägirli güýçli döwlete ýol başlyk etmäge manatyp ol töweregine salam berip bolan adam zat diýip ýadyr. Şu bir giden deliller getirip bolýar. Şoň eden jenaýetçiliklerini ýüzlerine basyp görkezip bolýar. Ina heret şu jenaýetçilik eden adam näde döwlet dolandyryp bilýär. Şolar jogap berip bilen o şonu. Ýöne şonu da şolar düşünýän ok özlerini kim diýdirýär şolady? Kim şunu uýdurypdyr nähil güýçlen şunu diýdirýärler. Şu hakda oýlan bilen oklar adam. Sebä analiz etmek okuýy adamdan ağlamasyna maksussel analiz etmek okuýy. Olar şu özleri analiz edýänler öýdeler hakykatynda ýanky totuş ýaly gaýtalap otyrlar. Indi Trump'a ýanky şular ýaly basyş görkezýän güýçler onu şu Trump'yň gelmegini isleýän oklar. Trump indi ýurt üçin howply adamdy. Ýok, Amerika Birleşik Ştatlary üçin men Trump howply, Biden'dan beter howply diýiljek däl. Sebä onu men näme-de gördüm? Geçenki prezidentliginde gördüm. Geçenki prezidentliginde hakykatdan hem halk üçin alada etdi. Halkara siýasatyna ullukan bir netije görkezmedi. Olar prezidentlerden bir üýtgeşik bir zat etmedi. Onu aýdaýyn.
Ýöne Amerikan Birleşik Devletleri'nin öz halkı üçün ulu alad etdi. Öňe bilen terhedi yapmaga çalışdyryňa yaptırmadylar. Kim yaptırmady? Ýene de şol Biden'e tarapdar liberal güýçler, körgü güýçleriniň oýnatdylary, şolar yaptırmadylar. Sebäbi ol Amerikan döwletine ziýan ol. Amerikan halkyna ziýan günörtü terhetler açyp oturup bir giden o nelegal migrantlar ýylla milyonlaryň gowrak adam geçirdi oturýarlar. Kim etdirýär şonu? Şo körgü güýçler etdirýär. Şonu ýeşe feowdatyny etdirýän güýçler etdirýär. Ýarag feowdatyny etdirýän, şaga feowdatyny, adam feowdatyny, adamyň bedeniniň organlarynyň feowdatyny etdirýän güýçlere bähwitli, ýankyýaly, jenaýetçilikli zatlar bilen meşgullanmak. Şoň üçin şo terhetleri açyp goýmaly. Şolar ýa şo gara güýçleň bähwidi üçin. Trump'ım şonu yapjak boldy. Şoň üçin Trump'yň üstüne şolar ýa hüjüm boldy. Heni dem hüjüm gidip otýar. Trump ýene gelse ýene yapjak şo terheti. Geçeňe de yaptırmadylar. Üstesine Trump daşarda iş alıp barayan Amerikan bizneslerini, şirketlerini yurdun içine getirmek için alet etti. Ne adet etti? Olar ne emedi Amerikan kampanyaları ardan iş uyucunun var yeri olan yurtlara gidiyorlar şo taylarda öz bizneslerin önümçülüğünü şo tayda açıyorlar. Salgıt töleyenoklar ya da şo yurda salgıt töleýse de köpçük töleýärler. Olar Amerikan Birleşik Ştatlaryna gelip köp tölemeli salgıdy. Emma olar Amerikan biznesler, Amerika telekeçileri gidiyorlar da iş ucunun ardan yerine Kıtay'a gidiyorlar, Tayland'a gidiyorlar, Malazya'ya gidiyorlar, şotayda kampanya açıyorlar da şotayda önümü öndürüp sonra önümlerini Amerikan Birleşik Ştatları'nın içine getirip gımmat vakadan tatıyorlar. Trump devam etti, şolun önümüne bolan salgıdını meçhurunu arttırdı. Görülmeştirmedik derecede arttırdı da daşary ýurtda önüm öndürüp Amerikan içine önüm getirip satmaklygy olar üçin bähwitli etdi. Bolin bular nämetdir? Way daady bidat diýip bizneslerini ýurda getirip başladylar. Yurdun içine de getirseňiz biz sen salgydyny yurdun içine salgydyny adalçak diýip Trump şonu etdi. Netijede näme boldy? Yurdun içinde Amerikan Birleşik Ştatlaryna iş yerleri köpöldi. İşde gelip beren adamlara işe yerleşmeklik aňsat boldy. Eklenje edip aňsat gazanç edip başladylar. Bulam adamları begenler ýa-da işsizlik Amerikan Birleşik Ştatlaryna problem bilen biri. Budatlarım gördü halyk, budatlara görüyorum adamlar bana gollap berip soň ýene taýlajak boldylar. 2020-nji ýylda yeni de garalama kampanyasını alıp barayan näme kimler boldy? Şol etady media güýçleri boldy. Media güýçleri men gaýdyjymy ýa şo körgü güýçleri diýilen güýçleri degişli güýçler. Soňam näme boldy? Sesler galplaştyryldy. Adamlar bir giden fakatlar var. Men gözüm bilen gördüm. Trump'ın taraptarlary, ýürüýüşleri internetde goýdular. Video alıp näýli bültenler getirilýär, paçka. Bültenler getirilip açylyp şo taýda täzeden zyňylýar. Yankı saylogun emelerine, sandıklarına. Şunun ýaly bir giden fakatlar üst açyldy. Soňra suwda berdiler. Suwdlara maňa seyretmekden ýüze gürdiler. Näme üçin? Ýene de ana bulam nämäni görkezýär? Şu Amerikan Birleşik Ştatlarynyň suw sistemati, adalet sistemati diýen zadyň ödem oýnatdy. Haýdyr ýuruşlara oýnatdy. Ýani öz etmeli işlerini eden oklar. Size getirdilermi? Size haýdyr ýürüýüşler, şaýatlar geldilermi? Şikaýet edýärmi? Ine şular ýaly galpyň üstüne açdyk. Şunu derňemek boýunça derňe ýoly goýun diýse, hökman suwd şu barada karar çykarmaly. Hökman komissiýa öretmeli. Derňe ýoly goýmaly, anyklamaly, şolar ýa şo diýilýän zat çynmy, ýalanmy? Anyklamaly, iň bolmandy. Bular näme etdiler? Ýok, töhmet atýar diýip başladylar. Trump'a bildirilen jenaýat aýplamalarının ýene birem töhmetçilik, ýagny hamala Trump Biden'in gazanan ýeňişini bir kanun ýeňiş diýip atlandyrjak boldy, atlandyrdy. Hemen şoňa ödem jenaýat. Durho o näme bolýar? Beýleki döwletlerde, Orsiýetde, Belarusiýada ýa bilem Hataýda ýa ýagny Türkmenistanda, Iranda bir ýerde saýlaw geçirilýär. Galplaşdyryldy diýip elan edilýär. Sebäbi näme üçin? Saýlawlar açyk geçirilenok, ses sanawlaryna bir giden şuhuldatlar ýüze çykýar. Üstesine fakatlar, aktivistler tarafından fakatlar ýüze çykarylyp internete, media ýetirilýär diýär. Amerikan öýde gyýgyr otýar. Saýlawlar açyk geçmedi. Saýlawlar dogruçylyk geçmedi. Ine bizde bir giden fakatlar bar. Biz çağırış edýäs, Orsiýetdäki saýlawlaryň täzeden ses sanalyşynyň täzeden geçirilmegini talap edýäs. Şo gödekçiligiň barmagyny biz talap edýäs diýär. Amerikada sesler sanalygyna gödekçiler goýberýärmi? Hiç daşary ýurtdan gödekçiler barýarmy? Ya OBS'den ya başga bir yerlerden halkara gurumlaryň ýok, adam baranok. Ses sanawlaryna kontrol etjek bolýarym ýok. Şoňa kontrol edip şol fakytlary üstüne ýüze çykarsaňam näme diýär? Ýok sen tökme datýan, sen jenaýatçy diýerler.
şey diýme hakları ýok, kanun boýunça şolar ýa galplygyň üstüni açmaga adamdan haky var, galplygyň üstüni açdymy, suwda ýutmaga haky var, suwda näme borçly, komissiýa döredip şonu dergemäge borçly. Şunu etjek bolanmaly, indi Trumpy hada tökmetçi diýip adlandyr, Trumpyň tarapdarlaryna mädir içki terroristler diýip adlandyr otyrlar. Sebäbi näme etdi? Öňe maýdyşym ýaly şol atlar başa barman taň, suwdam işlemän taň, suwdam etmeýän etmeýän taň, adamlar ayaga galdyda kongresiň jaýynyň öňüne bardylar. İň soňunda şol ýanky ses inni şu saýlawlaryň netijesini tasdiklamaly güni 6-njy ýanwarda 2021-nji ýylda şu 20-nji ýyldaky saýlawlaryň inni dogry gutornukly tasdiklamasy şo gün bolmaly, kongres ses bermeli. Şoň öňüne almak üçin onuň Trumpyň tarapdarlary bardylar. Yo biz sizin şu geçirilen saýlawlaryň kanuny saýlawdygyny sizin tasdiklamaňyza ýol berjek diýip bardylar. Buna näme etdiler? Şo taýyk baran adamlary şol ýanky kongresiň jaýynyň daşynda, kuşunyň daşynda haýatlardan böküp geçenlikler üçin aňyrdaklara çendim hemmesini içki terroristler diýip adlandyrdylar. Media şey diýip ýazdy şolary. Mediada. Ýene-de şo kolga güýçleriniň ýetçiligindäki media siz protest geçirseňiz siz içki terrorist bolýaňyz diýip. O Belarusda protest geçirse adamlar ýok, olar demokrat bolýar, olar hakyky adam hukuklarynyň aladasyny diýen demokratlar bolar. Orsiýetde protest geçirseň sen hakyky ne demokrat bolýar. Hataýda protest geçirseň, Eýranda protest geçirseň, ýene bir ýerlerde protest geçirseň sen hakyky demokrat bolýar. Emma Amerikan Birleşen Ştatlaryna protest geçirseň sen terrorist bolýar. Ene min janym ýakganda şuda 200'lük olur dille bırak diyorlar. Ay demokratiya prinsiplerini saklamalı, demokratik prinsiplere eğirmeli, adam hukuklarını goramalı, su sistemi adaletli işlemeli deyip bütün dünya zahirede oturuyor. Ama öyle şimdi işlemiyor. Şu dağıtlar kimdir bir aysa da ne mi oluyor? Kremlin agenti, Putin'in agenti, Orsiye'nin agenti oluyor. O adamlar şu dağıtlar biz ara maslahatlaşmalı. Ne için oluyor? Kim ediyor şunu? Ne için bunlara gedek gelenler işlemiyor? Beyliklere gedek gelenler şu işlemeli. Sever şunun ulunyalar. Şu demokratiya diýilýän adam özüne şu güýçler ulunýa, öz bähwitleri şunu ulunýa. Özlerine bähwitsiz bolsa, şonu ulunduran oklar. Ulunduran oklar sen terrorist diýip ulan edýärler, sen türmäge basjaklar. Emma özlerine gerek gerende daşar ýurtlarda bir ýerde. Şonu ulunýarlar da şonu bakana lap hatda ýurtlaryň içine goşun salýarlar. Ana plan ýerde diktator barmyşyn, ana Saddam Hüseyin diýip diktator barmyşyn. Barın ýörüň gidelim öldürelim, barýarlar öldürýärler. Ana Libiya diýip bir diktator ýurdu barmyşyn. Şoňa diktator lideri barmyşyn. Şondan biz halky şondan halat etmek. Ana barýarlar goşun sürüp içine girýär, öldürýärler, öldürtýärler. İtatan ýalyp attyrýarlar. Ana Siriýede Başar Asad diýip bir diktator barmyşyn. Halka hukuk beren olmuşsun, adaletli saýlaw geçiren olmuşsun. Görün şu taýym düzedeliň diýip goşun salýar. Ana Amerikan goşunlary henidem otýar. O ýödaşlyk döwletiň içinde çağırılmadyk yere tokçurup barbana içinde 3'ten 1 bölegi ýaly ýurdun territoriýasyna ýelen otýar Amerikan harby bazalary. Näme üçin barıpdyr? Öden barýan ýerlerim niri? Newitin gadyň iň baý ýerlerini, newit ýanky kenleriniň iň baý ýerini otýarlar. Şo taýdan ana torup otýarlar. Ýödaşlyk döwletiň newitini. Şol indi demokratiýa şol adamlardan biz demokratiýa öwrenmelimi? Şolar ana şo tak demokratiýa üçin barıpdyrlarmy? Ya başga zat üçin barıpdyrlarmy? Ha dillerine demokratiýa edýän adamlar meseleden gany sorup otýar. Newtin sorup otýar ýödaşlyk döwletiň. Çykan ok enidem çykan ok. 10 tane harby bazasy bar. Siriýan territoriýasynda. Näme üçin biz terroristlerden goraýarlar. Asaňa gel bizi gora diýdim şo döwlet. Şo döwlet sen çağırdym bizi terroristlerden gorap berdik ýok. Aşolan oturan ýerine de näme köp şu terroristler bar igiçiler şo taýda gelipdir. Amerikan harby bazalarynyň teoriýasyny gapdalyny şolan bazalary bar. Evet jibe. Aşunu aýtsaňam sen dönüp bolýan. Agent bolýan şeýlemi? Onu akıllı kimdir bir akıllı zat aýtsa, onu şo dönüp bolýar, agent bolýar şeýlemi? Kim şolar ýaly propaganda anansa da onu şol tagdyny adam bolýar şeýlemi? Onda hal dogruçyly adam bolýar. O näme bolýar? Çeppe çogurdyň da ho, köpüýüňiň. Köpüýüňiň wara beýniňiň işleýişi şolay. Ýöne koýdatlar ýaly ahar prýaldatlar da şu elippi ýaldatlar bolşanyň düşündik bolan o köp adamlar.
Ondan ine şeýle seredinde prezidentlik diýär Amerikan Birleşen Ştatlaryna ine şular ýaly bir döwlet wekili bir iş etjek bolan köp prezidentiniň janlaryna şular ýaly hüjüm edildi, janna kastetmek üçin hüjüm edildi. Seredinde şularda sana uwa şularda şol janlaryna kastetmek hüjüm amala aşyrylan prezidentiniň sanawlary getirilen jemi umuman bilşiňe diýäli Joe Biden 46-njy prezident. 46 tane prezidentden var. Şu geçen 150 yıl ýaly dowamyny dara. 150 ýyldan gowrak kişilerden adyr hafta urusy. 1789-njy ýylda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ilkinji prezidenti George Washington taýlanýar. 1789-njy ýylda 230 ýaş ýyl geçen. 230 ýaş ýylyň içinde 46 tane prezident taýlandyr. 46 tane prezident bolan şu döwletde. Şolardan hem 7'sinin canına kastetmek hücum amala aşırlı. Yani şolan atları getirilen. Yöne hem meselenok. Şolardan 4'ü söyleye. 3'ü diğeri galiya. Şolan içinden prezident ama Trump ama. Seyredin. İlkinci öldürülen prezident 1865 yılda Abraham Lincoln öldürülüyor. Ne için? Kulçuluk siyasetini aradan ayırmaya çıkış ediyor. Şoňa karşı çıkış ediyor. Şoň üçin gulu ýerleri var. Afrikadan zatdan gulu getirip kulçuluk düzgünü taklajak bolan güýçler şunu öldürýärler. 1860 ýylda. Ondan soň James Garfield diýen prezident bolan olam 20-nji prezident. Abraham Lincoln 16-njy prezident. Ýani Garfield 20-nji prezident. 1881-nji ýylda öldürilýär. Ondan McKinley, William McKinley 1901-nji ýylda öldürilýär. Ondan John Kennedy buna eşitdiňiz, John Kennedy 1963-nji ýylda öldürilýär. Ödüm John Kennedy'm şular ýaly şu Trump'ın etjek bolýan käbir zatlaryndan ýöne has güýçli zatlar etjek boldy. Iňe hasy etjek bolanlar John Kennedy'ň şol Amerikan federal bank sistemi var, federal rezerv sistemi diýip bir zady var. Şu döwlete degişli bolmaly, bolyn şu döwlete degişli däl. Ol 1913-nji ýylda Kutuby bankyrlaryň eýeçiligine geçirilýär. Ol da federal liwatlandyrylýar, ol ady federal. Hakykatynda ol federal döwlete degişli däl. Ol ýani Kutuby bankyrlaryň konsorsiumynyň eýeçiligine, şolaryň birleşiginiň agalygyna kadar öýdem döwletiň puluny eýeçilik edýär şolar, kontrolly edýär. Döwlet pulunyň siýasatyny Kutuby bankyrlar amala aşyrýar. Indi Kennedy näme etjek boldy? Kennedy şo mesele reforma giýirdip, şonu ýuwaşlyk bilen döwlet eýeçiligine geçirjek boldy. Yani Amerikan Treasury departamenti var, maliýe ministrligi. Şoňa eýeçiligine geçirjek boldylar. Bol 63-nji ýylyň iýulyna şo barada ferman çykarýar. 63-nji ýylyň noýabrynyň 22-sinde de at öldürýär. Onu at öldüren adamy gözlem toň öldürýär. 2 gün geçelerinde soň ne şu Lee Harvey Oswald diýen adam 1963-nji ýylyň 22-nji noýabryna Kennedy'ni at öldürýär. 24-nji noýabrynda da bunam öldür at öldürýärler. Ýene de şo gara işler. Onam näme diýerler? At öldürýärler diýerler. Ýene biriniň hakyny tutýarlar. Bunam daşary çykarýarlar adamyň öňüne. Hatta bir kamerden başka yer geçirmek için daşary çykarýarlar. Jemgyçiligiň el ýeterli ýerine. O taýda bu janna biri başka yer kastetýär. Ýagny şu at öldürüli diýilen adamyň özüne sonra gedip maglumat alar ýaly etmeýärler da. Indi 4 tane prezident öldürüldü diýdik. Ýene 3 tane diýeri galdy soň. Ronald Reagan 40-njy prezident 1981-nji ýylda hüjüm edildi. Ýöne ol aklyny taýdan bir şu akly taýdan näme taýdan adam diýilip hataplandy. Ýene şol bolan hüjüm etdi. Değerli yerlerde akıllı yutan adam diye patlatıldı. Son Theodore Roosevelt'a hücum edildi 1912-nji ýylda. Nänem 24-nji ýylda Donald Trump'a hücum edildi. Indi şurada bir adam statistikasyny çykarıp gördük da. Jemi 46 tane prezident diýdik da. Şu ýakyn umuman hemme tarihte soňky 230 ýaş ýylyň dowamynda Amerikada Jemi 46 tane prezident bolan. Şu 46 tane prezidentin hem 46'sından 7'sine karşı 7'sini öldürmek için hücum edildi. 7'sini öldürmek için hücum edildi demeklik ne hemen ağladı ya? Her 6 prezidentten birini öldürmeklik hücum edildi. Her 6 adamdan birini öldürmeklik hücum edildi. Şolardan hem her 11'sinden biri öldü. Indi özüňiz pikir edip görüň da. Siz bir ýerge işe yerleşjek bolýaňyz. Siz bir ýerge işe yerleşjek bolýaňyz boýun iş berýän adam aýdy ýa.
Bolya işe yerleşen yerleş ýöne şu taýyk işe yerleşen adamdan her altısından biriniň janyna kastetilýär diýdi. Sen şu taýyk işe yerleşerim. Gülkü bolýaşdy ýa-da gaty hoply iş. Ýagny beýdemeklik näme anlaňla diýe. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidentlik wedipesi diýilýän zadyň özi gaty hoply wedipe. Ödem dünýäň köp ýurtlar bilen deňeşdirende dünýäň iň bir diktator idealak ýurtlary, hukukly ýurtlar diýilýän ýurtlarda da şu Amerikan bilen deňeşdirende ýagdaý hakky hataplanýar. Şu meselede. Yani hat hukuksuz hataplanýar. Yani Amerikan prezidenti bolmak diýmeklik ýene bir gedek gaýtylýan. Her 6 adamdan biriniň janyna kastetilmek hukuk wa diýmeklik aňladýar. Şolardan hem her 11-sinden biri hem ölýär diýmeklik aňladýar. Yani in demokratik yurtak bolýanda demokratik onu men goşadyrnak için aýdýan adamlar. Yani garaçyn bilen aýdam mok bunu men. Inni ýene ýa-ki başga bir näme mesele gaýtyp geleli. Şoň ideýany biz aýtdyk. Donald Trump'ın indi seredim janyna kastetmek hüjümi amala aşyrly. Şelemi? 14-nji iýulda. 15-nji iýulda Respublikan partiýasynyň ýagny Trump'ın partiýasynyň ýam kongresi planlaşdyrylan. Şoň öň ýany öldürjek boldylar. Bunam näme boldy? Eger şonu öldüren bolsalar, şu kongresi başga adamy Respublikan partiýasyndan prezidentlige hödürlemeliler. Şonu etjek boldylar. Olam başa barmady. Trump digiri geldi, Trump gelip hem gatnaşdy bir gün geçenden soň 15-nji iýuldan ýalňyş meýanmasam 19-njy iýul aralygynda 4 gün dowam etdi. Indi şurada ırglan edýärler, indi Trump bulugy taralgy ine gelýär şu kongrese öz tarapdarlarynyň ýagny şol Respublikan partiýasynyň delegatlary ýurdun 50 ştatyndan ýürütip wekil bolup gelýärler, ýürütip saýlanan adamlar şu kongrese. Trump hem şol öňünde çykyş etdi. Indi şu taýda näme boldy? Näme maksat bilen geçirildi? Bu kongres şunu gutornukly ýagdaýda şu partiýadan kimi gelecek prezidentlik taýlawlaryna kandidat hökmünde hödürlemeli iň gutornukly tasdiklanýar şu taýda. Gutornukly görnüşde. No ýawr taýlawlaryna. Ene şunda da şu prezidentlik nemesine taýlawlaryna kandidat hökmünde ýekete kandidat hökmünde Donald Trump tasdiklandy. Ene şu ýygyna gelýär, şu ýanky hüjümden soň emosional ýagdaýda eýem sesini eşitýär. Ağlayacak bolýar görgüli emosional ýagdaýda dek bir günüň digiri galdy da janyna hüjüm etilmek finanşygynda kastetmek finanşygynda emosional ýagdaýda häzir şol kongresiň näme zalyna girýär ýygnagyň gurultaýyň ine tarapdarlary müňlerçe adam 10 müňlerçe adam şutaýda üýşüp oturýarlar. Garşy aldylar Trumpy şeýdip men nidi şutaýda çykyş edende men ölmelim adamlar, men şu taýda bolmaly şu gün ýene. Çöregim betine eken diýilen ýaly görnüşde çykyş etdi da. Ondan indi şu taýda ýene bir görkezjek zadym, şunda ýene bir tasdiklanan zat indi Trump'a bir ýeketek kandidat hökmünde tasdikladylar şu gurultaýda. Respublikan partiýasynyň ýöne Trump'ın ornwasaryna tasdikladylar. Trump'ın ornwasaryny, ýagny Trump'ın geljekde vice prezidenti bolmaly. Ine olam ine şu ýanynaky. Şunam tasdikladylar. Indi bu kim? Buň ady James David Vance, senator, ödem ýaş, 40 ýaşynda, ine 40 ýaşynda bolan okýadyr. Doglan güni, ine şu 2 awgustda 40 ýaşy dolýar. Indi buny käbir adamlar aýdýar, bu gaty konserwativ diýerler, ýagny birazjyk milletçem diýjek bolýarlar. Bu geleýse belli däl nähil boljak. Ýöne şu taýda bir täze zady bar şu adamyň. Şu James David Vance diýenim. Şu geljekde Donald Trump prezident taýlanynda şoň ornwasary bolmaly. Beýdemeklik näme anlaňla diýe. Birdenike Trump'a bir zat bolaýsa şu prezidentlik döwründe öz wedipesini ýerine ýetirip bilmese, şoň wedipesini prezidentlik wedipesini şu ýerine ýetirýär. Şoňsy bu gaty mühim wezipe, vice prezidentlik wezipesi diýilýär, gaty mühim wezipe. Indi bu adam kim? Bu adam men bu biografiýasyny öwrendim. Şu biografiýasynda tähin bir zatlaryň biri näme diýseňiz, şu günde siýasy karýerasy baradaky bölümde şu Trump'a bolan garaýşlar wa ütdäpdir-de. Ozon bu Trump bar, Trump'y gaterwet näme epitetler bilen atlandyran adam. Gaterwet kimdi dip zat edip Trump edem gollamanlar. Teredin relationship with Donald Trump ya da Trump bilen gatnaşyk diýip ýazyldy da.
Bu şu 2016 yıllaki odalky saýlawlarda Trump şol Taýlandja bolup berkä. 16 yılın noýabrynda Taýlandda Trump geçenki edek. Şo saýlaw ýöňýany şunu saýlattyrmajak bolup bir oda köýde galyp çykyş eden adam bu. Şu ýanky Vance diýilýän, şuň ornatary bellenen adam. Ödüm Trump'y gater ve sözlerinin inde heredin idiot, reprehensive diýmek ýagny idiot diýmek aýaňly kelesaň. Kellet yerine değerliyme adam anladı ya da reprehensive diýmekligim ýagny ýadgarlyk bir maskara, il maskara diýmeklig anladı ya. Üstüne de Trump hatta Hitler bilen deňeşdiren yer var. Ştaýda okudum da sözlerini, käbirlerini. Seredin şu taýda häzir görkedeýin. Hitler bilen deňeşdiren ýeriniň üstünden bardym da ştaýda. Ine ştaýda aýdýa bu Trump'dan näme çykjak belli däl ya. Bir seretseň diýär Nixon ýaly bir diýen Nixon'am özüni bir özüni gatwer erbet tanadan näme prezidentden biri. Bir görseň diýen Nixon ýaly bir zat diýär, bir düşünükde durar. Bir seretseňem diýär Amerikan Hitler ýaly boljak bir zat diýip bara. Trump şol zatlar bilen deňen adam. Soňradan näme boldy? Trump prezident aýlyndy bary 16-njy ýylyň noýabryna bolýan. Aradan bir 2 ýyl ýaly wagt geçen soň 18-nji ýylda ýa pikirini ýitip başlan boldy ýanky bu. Soňam 3-nji sonra 2021-nji ýylda şo Trump'a ýanky diýen sözler üçin 3-nji sonra çykyş etdi de Twitter'den hem şo ýanky nemelerini şondan soň aýyrdy. 5 ýyl geçen soň 2018 5 ýyllardan näçinji? Ha o 2016-njy ýylda ýazan adyny 2021-nji ýylda aýyrdy. Twitter'da da durup durýan ýaly söýüşler bar. Indi bir hil durnuksyzrak gördüm men bunu. Özüm dogry maýdaýynda. Indi ýene bir gorkudan zady näme diýdiňizde? Şu Azraýlyň häzirki Palestinadak alyp barýan genosidy bar. Gyrgynçylygy şonu gollaýa. Bu ödem ýönemede de gollanak. Indi şol häzir Joe Biden'ın hökümeti şonu gollamak tigran. Azraýlyň häzirki gyrgynçylygy. Bu näme diýär? Şu Joe Biden diýär häzirki berýän gollugam ýeterlik däl. Hat köp gollug bermeli. Indi men diýjek bolýan adam bar, Trump'am bir erkin siýasatçydyr, öýtmän adamlar. Näme şuň tarapdarlary bar da Trump'y gollaýan. Ay şuň berýän wadalaryna uýýarlar da, ay diýär men gelsem näme Ukrainada kuruş saklar. Bulam şey diýär. Şu ýanky James David Vance şol adamam menem diýär Ukraina golla bermegimiz biz bet etmeli patapda ýa. Ukrainada kuruşuna öňüni aljak bolýar bir tarapdan. Beýleki tarapdanam Trump'am bulam Azraýlyň gyrgynçylygyny gollap otýar. Şoň üçin geljekde näme boljak da, men aýtjak bolýan adam ba. Geljekde şu Obama'nın edýän ýaly bir zat boljak. Ýani şu Obama öz döwründe prezident saýlanmaka şeýle bir wada berdi. Sebäbi şoň öňünden George Bush diýip bir gan boljak wady. Şo uruşy başlady. Awganistana da goşundyrdy, Iraka da goşundyrdy George Bush'un döwründe edildi da. Soň Obama näme etdi? Obama adamlar oýnady. Saýlawçylaryny näde oýnady? Men dedi şu George Bush'un alyp barýan siýasatynyň bütünine tersine edermidi. Amerikan siýasatyny düýünden üýtmetmeli. Iň esasy şagaram näme boldy? Obama change. Ýagny Amerikan Birleşen Ştatlaryna Amerika özgörüşlik gerek diýip adamlary beýnisini ýugdy. Adamlarym ýadady, şo ýugurdy, uruşdan ýadadylar. Öldürüm düşündüler. Şol Awganistana goşun türülmeginiň aňarsynda hiç ýyl Amerikan bähwidi ýok, diňe kapitalistleň bähwidi bar. Araga edilen hüjümem soň öldürüm boýunally hökümetiň derejesinde biz ýalňyşdyk. Saddam Hüseýinne olar ýaly hukukly ýaragy ýok, himik ýaragy ýok, biz tapmadyk, bagyşlaňam diýmediler. Ama şo döwürde Obama geldi. 2008-nji ýylda geçen saýlawlarda 2009-njy ýylyň ýanwarynda da resmi ýagdaýda näme girişdi? Wezipetine girdi. Ben özgördürnüydü. Men urşuňa meňunalaryň özgördürnüp odan bu ara paragatçylyk üçin şuň edýän çykyşlaryny gödeňini tutup entek hiç taat etmäkä buňa Nobel baýragyny berdiler. Ödüm näil baýrak berildi? Paragatçylyk boýunça Nobel baýragy diýilýän baýragy berdiler. Hiç taat etmäkä. Näme üçin? Diňe sözümde çykyş edýän. Diňe men ederim. Men paragatçylyk getirerim. Men näme ederim diýen üçin ine ştaýda biografiýasynda da ýazyly 2009-njy ýylyň paragatçylyk boýunça Nobel baýragyny Barack Obama goşuruldy. Men ştaýda ýazyly. Ýangy prezidentlik bilen başlan 1-nji ýylynda 2009-njy ýylyň başynda başlady. 2009-njy ýylyň noýabrynda da oktýabrynda da şo baýrak aldy. Soň näme boldy? Soň bu haramzada ba.
Bush'tan hem geçirdi. Şu bombalamakta yakın günler yurtlarını bombalamakta hatta Amerikan jurnalistlerin öldürdü son statistikanı getirip görkezdiler. Obama on track to drop more bombs than Bush. Obama diye görkezciler bomba taşlamak boyunca diye daşarkı yurtlan raýatlarynyň depetinden bomba taşlamakta Bush'tan hem geçirdi. Özünden olarky prezidentden hem geçirdi maglumat ýaly. Hatta statistikada getirilýär şu taýda. Obama döwründe taşlanan bombalaryň sanynyň statistikasy şu taýda görkezilýär. Ýöne men gekaje barda bu statistikany görkedeýin. Şoň ýöne diňe bir ýylda 2016-njy ýylda iň soňky prezidentliginiň iň soňky möhletde 2016-njy ýyl. Ýagny ol 2 gede prezident aýlandy. 2008-nji ýylda aýlandy, 2016-njy ýylda şeňe oturdy. Iň soňky ýyly Obama WIP'den gidýän ýyly diňe bir ýylyň özünde Obama görkezmesi boýunça ýol başçylyk aslında yakın günler yurtlarının ilatının cephesinden taşlanan bombaların sany 26.171 bomba. 26.171 bomba taşlandı. Ödem paragatçılık boyunca Nobel bayrağının laureatı olup oturuyor. Paragatçılık boyunca Nobel bayrağının laureatı tutuş tarihin doğamında en köp bomba taşlattıran prezident hükmünde girdi. Diňe ikinji jahan uruşy döwründe ol Theodore Roosevelt'in döwründe elbetde uruşa gatnaşanlar Amerikanlar o nemislere garşy uruşa goşuldylar elbetde. Şonda elbetde o döwürde ol beýik neme dünýä uruşyda. Dünýä uruşynda bomba taşlanýar, o döwürde köp bolan. Ýöne hiç ýyly watançylyk uruşy ýok, dünýä uruşy ýok ýagdaýynda paragatçylyk döwründe bir ýylyň içinde 26.000 bomba taşlamakly, özüm paragat oturan ýurtlaryň üstüne taşlamakly. Özüňem senem Nobel bayrağynyň paragatçylyk boýunça da laureaty. Şonu etdi. Nime nämejen ätiýaş etjek bolýan? Şo Trump'a köre anan ýanady. Trump ýurduň öz içinde gowluk etmek mümkin. Şo geçenki döwürde de etjek bolan zatlaryny amala aşarar. Trump serhedi belki yapar. Yurdun içine nelegal migrantlar goýbermez. Neşe höwdatynyň belki öňüni almak üçin, çaga höwdatynyň öňüni almak üçin işler eder. İş yerlerini belki artdyrar. Oňa onan ýa. Ýöne Trump siýan işlen guly. Men şunu gönaýdýan siýan işlen guly. Onuň ben nirden bilýän? Geçenki prezidentliginde, şol 2016-njy ýylda prezident saýlananda 2017-nji ýylda ol bir karar kabul etdi. 2017-nji ýylyň dekabrynda bir kanun karar kabul etdi. Amerikan Tel Aviv'daki yani Izrail'daki ilçehanası var. Tel Aviv, Amerikan yani Izrail'in payitahtı taplanıyor. Amerikan şu taýdaki ilçehanasını Ýerusalim'e geçirmek barada ferman çıkardı. Olan bir kanun ferman yani Birleşen Milletler Guraması'nın yani OON'un rezolüsyonuna karşı geliyor. Näme üçin? Ýerusalim payitaht bolmaly diýil edilen OON tarapyndan. Ozal başda iki döwlet öğretmeli edilen men öňem getirdim size näme maglumatlar berdim. Palestina bilen Izrail'in her konfliktleri bardy. 47-nji ýylyň noýabrynda OON rezolüsiýa kabul edýär. İki tane döwlet öğretmek barady. Izrail hem Palestina barady. Şonda Ýerusalim şäheri öz başda garaşdy bir şäher görnüşinde galmaly. Yani iki tarapa da degişli bolmaly, ýöne on kontrolly, OON'un gödäwçiliginde bolmaly. Sebäbi ol dagwaly şäher. Dagwaly şäher. İki tarapam öz paýtagtyny şo taýda döretjek bolýar. Şoň üçin bular näme etdi? Bu gan nöküşlüge getirer. Bu iki tarap üçin hem gan nöküşlüge getirer. Şoň üçin bu şäheri bir tarap şäher hökmünde goýmaly. İki paýlanta da iki tarapyň hem bähitler gödeňinde tutulmaly edilen. Emma soň näme etdi? 1967-nji ýylyň 6 günlük uruşy diýilen uruşda ýewreýler, ýani ýehudiler basawaly tutuş Ýerusalim şäherinde. Şondan berem öz kontrollaryna saklap gelýärler. Elbetde o taýda araplarym ýaşaýar. Al-Aqsa mescidi we oňa da barmaklyga da ýol berýän, azar berip berler. Mudama görýänsiňiz, şu musulmanlar üçin netden şu Al-Aqsa mescidine namaz okumaga barjak bolsalaram it görüsün görýärler. Her hili bahana tapıp ay minha terrorçyň bir geçek boldy diýip bir giden adam görüp oturýarlar. Mescidin içine gidip dep bilap berler, o taýda namaz okup oturan adamlar zatlary. Ýöne gün beren oklar. Näme üçin? Şu taýynam doly el aljak bolýar. Şu taýyna çendi.
Araplar ýaşap oturan näder kwartallaryna, raýonlaryna ýewreýler üçin täze ýerleri berip şo taýdan Araplary hatda göçüp çykarýarlar. Zor bilen çykarybam ýewreýlere berýär. Yehudiler. Şunam Trump gollaýa. Gollaýa üstesine de näme etdi? Amerikan şo taýda ilçana bolmaly ýaly. O onun kararı boyunça şo taýda hiç ilçana bolmaly. İlçana bolsa ýa dawa berýär. Bu näme etdi? Şol Azrail'daki ilçanasyny, Tel Aviv şäherindäki ilçanasyny şol Ýerusalim'e götürüp getirmek, onam näme aňlady? Ýa şo Ýerusalim şäheri Azrail'in kıdymmetligi aňlady. Şonu etdi Trump. Üstesine de Azrail'in hemme guruşuny gollap otýar. Siriýa hüjüm etmeginem gollap otýar. Ol ýa-ni häzirki Palestina üstüne atyp oturan bombasyny gollap otýar. Aýny bu orun berlen orun wasary we özüne taýlap alan orun wasary şonu etjek. Şoň üçin men diýjek bolýanlarym geljekde, ýakyn geljekde boljaklar. Ýakyn günden ordaky konfliktler gutormaly adamlar. Häzir bularyň Gaza şeýeklerine yer bilen ýygan etdi bular. Jehudler. Gaza şeýeklerini. Indi bulan maksady näme etmek? Şo gün watar kenar diýen böle bar. O taýlam yer bilen ýygan etmek soň näme etmek? Goňşy Livan we Livan. Arap ýurdy. O taýak goşuntyrmak. Şolan bolaryna görersiňiz adamlar. Şoňa da Trump'ın administrasiýasy, eger Trump prezident, onda şoňa da gollap berer. Indi şonu Obama eden adyny ýöze gurunny şo bayrag beren we Obama bayrag beren Nobel bayragy boýunça ýürütjek komitet bar. Şotaň ýükünni bular. 2015-nji ýylda şol Nobel bayragy boýunça komitetiň sekretary, komissiýanyň sekretary ýürütje çykyş edip internet söhbetdeşlik jurnalistlerine söhbetdeşliginde şu waka ökününliklerini aýtdylar. Biz ýalňyşlyk diýdiler, biz öňünden berdik. Intek iş görkezmedik adama 2009-njy ýylda biz şundaýaly bayrak berip ýalňyşlyk diýem, şunlar ýa söhbetdeşdi. Nobel Secretary regrets Obama Peace Prize. Nobel bayragy boýunça sekretar şo Obama şol ýanky bayragyň berilendigine ökünýär diýilen makala çykdy berýär. Ina adamlar indi men diýjek bolýan adam bir häzirki Biden'ın siýasatyndan elbetde tapawutlanlar, ol haýsy meselede tapawutlanlar. Bu belki ýanky Amerikan dolandyryp oturan şo körgü güýçler we gara güýçler. Amerikan puluny ulanýarlar da daşary uş edýärler. Diňe öz bähwitler üçin. Ondan Amerikan halkyna bir jinnek ýaly. 2 sent pul gelenok, bähwit gelenok. Amerikan halky iň gymmat medisina strahowaniýany töleýärmi? Şonam töleýär. Tölemeginem dowam etdirýär. On üýtdän Amerikan ýaşlary iň gymmat bilim alýan ýaşlar ödem hilem üýtüş tapawutlanýan zady ýok. Töleýsiz okuw ýok ýokary jaýlarynda otaýdy. Çekiýada bar, Awstriýada bar, Germaniýada bar töleýsiz okuw yerli raýatlar üçin. Ortaýatda bar, Belarusda bar, Eýranda bar yerli raýatlar üçin töleýsiz okuw, ýokary okuw. Amerikada ýok. Amerikada ýokary okuw, töleýsiz okuw iki adamlar üçin bar. Olam haýsy ýagdaýda bolup bilýär. Sen sponsorluk tapyp bilýär. O sponsorluk diýilýände de iki adamlara berilýär. Sen özüň görkezmeli. Sen bir özüň artykmaş bilmeň taýdan bir gaty ýokary bir şunya ýanyp duran bir çyragdyň görkezmeli. Aýyny adaty raýat bolsaň sen mudyna bilmap bilen. Emma oňa derek döwletiň pulyny ýer karj edilýär. Hawa ilatyň halýagdaýyny gowlandyrmak üçin näle? Ýankyýaly kölge güýçleriniň haramzadynyň bähwidi üçin uruşa görüpdirýär. Olam döwletiň pulunyň hasaby nedilýär şo uruşlar? Şu armiýany maliýeleşdirýän kim? Goşun maliýeleşdirýän döwlet maliýeleşdirmeli. A döwletiň büdjetiniň pulu kimiň puly? A salgyt töleýäniň puly, şol ilatyň puly. Halka minni düşünüp başlady indi epesli wagtdan ýaly. Trump'yň tarapdarlary şoňa öňüne aljak bolýar. Ýani olaryň Trump'a näme ýeter edýärler? Şu Trump şo kölge güýçlerini, ýani bizi iýip oturan, biziň pulumuzy ulanyp şular ýaly dünýä uwat gorsadyp, ýani dünýä gança kap oturan şol güýçlere garşy durjak adam diýip düşünýärler Trump. A Joe Biden'am şonuň oýnatysy diýip düşünýärler. Belli bir derejede dogry. Joe Biden günden şonuň garantlaty, şonuň oýunçy. Şolar näme diýdi, şonuň islew oýunçy diýär şo ýaly. Indi Trump birinciden şo döwlet şo halkyň bähwidi üçin edip bilermi, şoňa etdirerlermi şo güýçler? Trump'ın geleni şo güýçleri ýeňip bilermi Trump? O güýçler diýilýän zatyň, o güýçler diýilýän gatyly güýç.
Şu hatta Amerikan Birleşmiş Ştatlarının 17 tane howpsuzlyk gullugy var diýer. Bir guruluk diýär, 17 tane howpsuzlyk gullugy var. Şolaň baram şolar işleýär diýip ataplanýar. Trump'ın öýde prezident bolan bilen şolara hötte gelip bilermi ka? Şolaň elinden häkimni alyp gaňrygyp alyp, şo taýda reforma geçirip bilermi? Olanla ullukan soru. Şonu etjek bolanlar şolar ettir dermi? Yine şoň janyna kast etmek diýen şo gurun olmazmy? Bolmaz diýip bolan. Şoň üçin ýurt üçin o bir zatlar etjek bolar. Emma daşarky ýadatda men ýene bir gedek gaýtanýan. Orta ýet bilen Ukraina arasyndaky konflikti çözjek diýe gödeňine getirbilenmek. Näme üçin gödeňine getirbilenmek? Tega Putin durmaz. Putin edil häzirki ýeten ýerine dursa, Putin utulýar. Näme üçin? Sebebi konflikti doňdurmak bolýar. Son konflikti hem ýene de gün watar täzeden öjükdirip bilýär. Ortaýetin maksady näme? Ortaýet iň bolmany iň bärki maksadyna ýetjek bolsa, olar näme etjek bolýar? Odessa oblastyny, Nikolayev oblastyny basyp almaly. Näme üçin? Sebebi Moldowadan bölünip aýrylan Pridnestrovýa diýip bir region bar. Ortaýeda tarapdar, Ortaýetin kontroluny Sowet Soýuzy dargan wadyna döredil. Şo taýda ortaýly ilatyň gozalyň tuzulmagyň netijesinde. Bulan neti näme etmek ortadan şol Pridnestrovýa regiony bilen birleşip oturan terketleşip oturan Odessa bar. Şu Odessany basyp almasa Pridnestrovýa kontroly edilenok. Ortaýetin maksady näme? Şol indi nowatdaky Odessa oblastyny ýa hemem şoň gapdany ýene Nikolayev diýip Nikolayev alyp bilmese Odessany almasa bolanok ortaýetin öz gözeňine tutýan maksady boýunça. Beýdimegem näme anaglady? Häzir ýene 3 aýdan Trump prezident aýlanany bilen şu uruşyň öňüni alyp bilmeýär. Putin oň diýen etmeýär. Barıp bolýar, ana gepleşip geçire onu dur diýse Putin aýdar ýok. Meni tek öz maksadyma ýetenmek diýer. Siz häzir durdursaňyz, siz konflikti doňdurýaňyz. Soň siz ýene de bu konflikti, bu doňdurulan konflikti ýene bize garşy ulanyp bilýäňiz. Biz şoň üçin öz ýetjek maksadymda ýetmesek, biz geljekki konfliktiň öňüni alyp bilemdik. Sebebi siz onu Pridnestrovýany ýyny aljak bolardyňyz, Moldowya birleşdirjek bolardyňyz zaty. Bu taýda mesele köp adamlar. O Trump söz berýär, ýöne şonu ýadyr gödeňine getirjek bolýarsa, Trump şo ýanky ortaýet bilen Ukraina alalaşdyran diýýärdi. Ol gödeňine getirjek bolýan praktik nukdaý nazardan gödeňine getirmek kyn. Şoň üçin olan boş söz ýaly bolup görünýär. Iň esasy adam, iň gorkul tarapam ýene de Trump şo siýanistlik güýçleri gollar, ýakyn günlerdaky gan çaýkyrşyklar dowam eder diýip ataplar. Bilen men öz pikirim, sizin öz pikiriňiz ýa-da eger alalaşmaýan bolsaňyz, siz näme pikir edýäňiz? Näme gider bu siýasat? Bolýar o adamlar bu wagtam Efesli wagta ýetdi, gaty köp wagtyndan aldym, ýöne birazrak gydykly bolandyr diýip umyt edýän bu edilen gurrunlar käwat halkary wakalarda barada da birazjyk gydyklanmaly, töwere de gözaýlanmaly. Wa tebiýi Türkmenistanyň akwalam ýene de şu giýetiýaty wakalara, giýetiýaty ýagdaýa, dünýäň giýetiýaty ýagdaýyna günden öli bagly bolup dur. Siz pikir etmeň, öz başdak biz ösüp gitmelidir, ösüp gidip bilersiz. Ýok, bu zatlardan üzüňi, bu zatlardan biz dahylsyz gidip bilemdik. Şu zatlar täsir edýär. Geljekde kim goňşy ýurtda prezident boljak, goňşy ýurtlarda näme uruş boljak, näme konflikt bolmagy mümkin. Eýranda bolsa näme boljak, Eýranda da bolmagy mümkin. Tebiýi Trump'yň maksady Eýranyň askyndan düşürmek, olam kimin gapy üçin? Ýene de Izrailiň gapy üçin. Diýmek Trump Eýran bilen Izrailiň arasyndaky uruşda meçe berip bilermi? Şoň içeri berip bilermi? Berip bilmek mümkin. Bolýa, onda siziň pikirleриňizi garaşýas, kommentariýa bölümine şu nukçada insertdiňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.